Hakykaty wesýet etmeklik barada Allahu tebarek we taala Kurany Kerimde haky wesýet edýänleri buşlap, ullakan bir kynçylykdan gutulýanlyklaryny, ullakan bir kynçylykdan halas bolýanlyklaryny äşgär edip Allahu tebarek we taala Kurany Kerimiň Asr surasynda şeýle buýurýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Wal asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsav bil hakki ve tewâsav bis-sabr. Sadakallahul azim. Hemmäňiziňem bilýän suraňyz bolmaly inşaallah. Wal asr. Allahu Teala men ikindiniň wagty bilen kasam edýärin diýýär. Allahu tebarek we taala bir zady kasam bilen aýtsa we ýa bir zady iki gezek gaýtalasa, meselem Kurany Kerimiň Inşirah surasynda Fe inne ma'al usri ýusran, inne ma'al usri ýusra diýýär. Bes hakykatdan-da her bir kynçylygyň yzynda bir gowulyk, ýeňillik bardyr. Inne ma'al usri ýusra. Hakykatdan-da her bir kynçylygyň yzynda bir gowulyk, ýeňillik bardyr diýýär. Şo bir kelimäni, şo bir jümläni, aýaty iki gezek gaýtalaýar. Eger Allahu Tagala bir zady iki gezek gaýtalasa we ýa öňünde Men özümiň barlygym bilen, beýikligim bilen we ýa pylan zat bilen kasam edýärin diýse, kasam bilen aýtsa, önümli bir üýtgeşik bir zat aýtjak bolýar-da seň ünsüňi çekjek bolýar. Allahu Tagalanyň Kurany Kerimden başdan boýa hemme aýdan zady musulman üçin, imanly adam üçin önemli, üýtgeşik bolmaly. Emma has üýtgeşik zat, saňa has has bolan zady aýtjak bolýar-da kasam bilen aýdýar Allahu Tagala. Şonuň üçin üns bermeli. Nämäni kasam edýär Allahu Teala? Aýdýar, Innel insane lefi husr. Ikindiň wagty bilen kasam bolsun. Hakykatdan-da ynsan husrandadyr, ýagny haýrandadyr, gözleri allak-bullakdyr. Kyýamaty göz öňüne getirmeli. Kyýamaty habar berýär. Hakykatdan hem ynsan husrandadyr. Haýsy wagt husrandadyr? Biz şu mahalky synag dünýäsinden ötenimizden soň inşallah iman bilen ötmek her birimize nesip etsin. Gabyr älemine, berzah älemine barmaly dälmi? Berzah äleminde kimi azap, kimi rahmet, Allah rahmet edenleriniň içinden bolsun, gabyr giň bolup gabyr nurly bolanlardan aýlandyrsyn. Ol berzah älemi-de bir gün gutarmaly eziz jemagat. Şuny hiç aklyňyzdan çykarmaň ki biziň imanymyzyň ýedi imanymyzyň bir soňky şertlerinden biri näme? Esas farz bolan ynanmaklygy Allahdan buýruk bolan zat näme? Ölüp ölenden soň direlmek. Innel insane lefi husr diýip Allah Tagala şol direliljek gündäki gorkulmaly zady habar berýär. Hakykatdan-da ynsan husrandadyr. Nähili husrandadyr? Gün geler, biziň imanymyzyň esasy bolan direlmeklik geler. Haşr meýdanynda barymyz direlmeli. Asgyryşyp-asgyryşyp galarlar, çar tarapa bakarlar diýendir Magtymguly işan. Asgyrmaklyk diýýän ol Adam aleýhissalatu wessalam ilki bedenini ýasap, ilki jany sokanlarynda Adam aleýhissalam bedenine ilki jan girip, jan hereket edip ugranda, bedene jan girende ilki eden işi Bedene jan girenden asgyrýar. Hoş asgyrmaklyk bilen ýüregi işläp ugraýar. We birinji eden işi näme? Alhamdulillah. Allaha hamdu sena aýdýar. Perişdeler-de Ýerhamukallahu we ýeşfik we ýehdina we ýehdikumullah. Garaz, Allaha ilki ýaradylyp jan girenden Allahny hamdu sena edip ybadada başlaýar, zikre başlaýar. Ýani diýjek bolýanym, Kyýamatda-da biz öli bedenlere Allatagala et bitirip, hawa, şu beden halymyzda, nähili görnüşde, ruh görnüşindemikä? Ýok. Şuny bilmeli. Kä musulman oglanlar şuny bilenok oglanlar. Bilmeli. Şu halymyzda direlmeli. Şun ýaly el, şun ýaly aýak, şun ýaly göz. Ine şu beden ynsanyň adam diýende gözüňize näme form gelýän bolsa, şun ine et şun ýalak halda gelmeli. Ýöne o taýda iýmek-içmek bar, emma daş çykmak, meýdan etmek, buşugmak ýok. Iýen-içen zadyň, owal inşallah jennediň gürrüňini edýän husny zan, ýagşy zat edip, ýagşy zadyny gürrüň bereli inşallah. Iýen-içen zadymyz endamymyzdan näme bolup çykmaly? Müşki-anberiň ysy bolup, der bolup çykmaly. Emma, eger Allah görkezmesin, dowzah nesip eden adam boljak bolsa, şol dowzahyň ajysyny datmana şu bedenimiz eziz adamlar çydap biljek däl. Şu elimiz. şu gözümiz, şu gulagymyz, şu akylymyz, şu dilimiz, şu agzymyz ol o dünýäde kyýamat gününde o taýdaky hallary göterip biljek däl, eräp parçalanjak. Allah Tagala şonuň üçin ynsany kyýamat gününde has güýçlendirilen görnüşinde, göz öňüňize gelýärmi aýdýan zadym? Gözüňiz has güýçlendirilen, beýniňiz, aklyňyz has güýçlendirilen, gulagyňyz, agzyňyz, diliňiz, eliňiz, onki süňňüň güýçlendirilen halynda direltjek Allahu Tagala. Dowzaha düşmeli adam dowzahyň ajysyny datmana başarnykly bolsun. Allah görkezmesin, nauzbillah.